Türkmenistanda barha yitileşen maliye kynçylyklaryň, işsizligiň we azyk gıtçylygynyň fonunda ýurtda käbir idara kärhanalaryň yapylmagy we birikdirilmegi dowam edýär. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy ýylyň başyndan bäri azyndan 2 kärhananyň yapylandygyny we başga-da 4-üsiniň birikdirilendigini aýtdy. Şu ýylyň başyndan bäri Aşgabat Agsuw kärhanasynyň düzümindäki 2 kärhana birikdirildi. Iýul aýynyň başynda ýene 3 kärhana kemeldilip Aşgabat Agsuw kärhanasyna birikdirilýär. Onlarca adam işsiz galdy diýip kärhananyň inженери bilen söhbetdeş bolan habarçy 30-njy iýunda gürrüň berdi. Şol bir wagtda habarçymyz kärhanalaryň resmi atlaryny we olarda takyk näçe iş ornunyň kemeldilýändigini anyklap bilmedi. Mundan başga ýurdun owa hojalygyna degişli merkezi madda enjamlaýyn üçünçülük kärhanasy hem yapylýar. Azatlyk radiosunda bu baradaky buýrugyň nusgasy hem bar. Merkezi madda enjamlaýyn üçünçülük kärhanasynda jemi 17 işgär galdy. Sebäbi ykdysady ýagdaýlar sebäpli kärhana degişli towuk fermasy we ýyladyşhana işlänok diýip habarçy belledi. Yapylan kärhanalaryň arasynda Türkmen Newit gaz guruluşy kärhanasy hem bar. Habarçymyz bir wagtlar ýüzlerçe adamy iş bilen üpçün eden bu kärhananyň Türkmen prezidentiniň ogly ýurdun senat we guruluşyk önümçiligi ministri Serdar Berdimuhammedowyň hut özüniň gelip ýapandygyny aýtdy. Bu kärhana şu aýyň başynda öz işini besetdi. Munyň netijesinde 470 adam işsiz galdy diýip kärhananyň aklawçylarynyň biri anonimlik şertinde Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Azatlyk radiosu bu barada Aşgabat Agsuw kärhanasyndan senat we guruluşyk önümçiligi ministrliginden hemde Aşgabat şäher häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistan indi 3 ýyla golaý wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Bu döwrüň dowamında ençeme iş ýerleri yapyldy. Ministrlikleriň we puwdak edaralarynyň bir näçesi birikdirildi. Dürli edara kärhanalarda iş ornulary kemeldildi. Mysal üçin 2019-njy ýylda Owa we Suw hojalyk ministrligi daşky gurşaw goramak we ýer serişdeleri baradaky döwlet komiteti bilen birleşdirilip, olaryň ikisine derek Owa hojalyk we daşky gurşaw goramak ministrligi döredildi. Gidrometeorologiýa baradaky milli komitet täze Owa hojalyk we daşky gurşaw goramak ministrligine berkedildi. Şeýle-de 2018-nji ýylyň martynda Azyk senaty döwlet birleşigi Owa we Suw hojalyk ministrligine berkedilipdi. Bu üýtgetmeler ýurtda ençeme edara kärhananyň yapylmagyna ýa-da olaryň işgärleriniň sanynyň azaldylmagyna getirip, Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä, öňden-de iş üçünçüligi öwürlükli bolmadyk ýurtda işsiz raýatlaryň sanynyň hasta artmagyna sebäp boldy.